Başlan wagtym baňa da kyndy. Men bilen deň başlanlan köpsü taşlapdy, meňem taşlasym gelýärdi. Ýöne gazanan adamlaň üstünlükleri meni saklaýardy. Men hem bir gün başararyn diýýärdim. Meniň bir näçe bahanalarym bardy, maşgala ýagdaýym, öz durmuşum. Şu işlemde ýeneýin, soň başlaryn, şu işlemde ýeneýin, soň öderin diýen bahanalarymdan ýaňa ýöne ymykly ugruna düşüp bilmedim. Öz bahanalarym aldanyp ýörkem bir näçe adamlaň, has köp adamlaň gazanyp başlandygyny göremden soň men hem karar berdim. Men hem öwrenmeli, men hem güýçlenmeli, ejizlemelil, öňe gitmeli diýip karar berdim. Ana şondan soň men has köp zatlar öwrenip başladym. Ýerine ýetirip başladym, güýçlenip başladym. Şondan soň men işlem ugruna bolup gitdi. Indi mende taýýar sistemalar, ansatçyk ýoldan gazanmak usullary bar. Şol kynçylyklardan nädip geçen borsam, durmuşymda öz ulanyň tejribemden kömek edip sizem gazandyryp bilerim. Gelin, goşulun.